Orta dulumyzda gorküýze, Gorküýzäniň gerşi çal. Onça bolmaz her küýze, Aý, ol küýzäniň durşy çal. O, Epen aga özüň aý, aý tüweleme, kimkä diýip bir aýdymyň sesi eşidildi. Aý, hiňlenip dur men, hawa. Aý, arassa howa. Hä, hawa. Aý, arassa howada dem alyp aýlanaýyn Aý, gaty gowy, gaty. Ependi aga näme iýýäň-aý? Aý, aý ýöne. Heý-weý, öý-ýönedenem bir jogap bormaý? Näme iýýän bolsaň aýdaý-da-how. Anyk jogap-da-how şol, aý ýöne. Eý, anyk jogap bolýamy, aý ýöne diýseň. Pylan zat iýýän diýip aýt-da-how. Aý, men saňa bar-a-how, haýdaga bir gysgaldyp aýdaýan-da-how. O nähili gysgaldyp aýdýaň-aý ony? Aý, gysgaltýan-da, şu wagt ine men kişmiş iýýän diýsem. Hawa. Senem maňa-da ber diýersiň-dä. Eý, dogrudanam ajy galsana. Ony, gör ony diýmänkäň. Hä. A menem berjek gel diýer. Näme üçin? A mende-de az-da how. Häý, waý, Ependi aga, aý, seňem bolýa-da-reý. Ýöne gaharyň geläýýär-eý. Onsoňam bar-a haýtda-da. Bir öýden gaýdaňda özüň bir eliňe kişmiş zat alyp gaýdaý-a, çagalar alyp berýändir-ä. Ýok, alyp berýärler. Hemme oglandan tüweleme meň ugrumda. Sebäbi olara men tabşyrdym. Seret, diýdim men olara, men ýüz ýaşaýançam maňa serediň diýdim. Ýüz ýaşdan soň men öz günüm özüm görerin diýdim. Şoň üçin hemmesi meň ugrumda olaň. Oňarypsyň-aý Haýda, oňarypsyň şony. Şony oňarypsyň. Näme, näme garanjaklaýaň? Nämäň sesi bar-aý, gep-üýn alyşdyrmadylaý. Nä garga barmaý? Hawa, öýe. Gowy-ha olar ýaly zat, näme edýäň öýüňde o gargany? Ýörite alyp geldim şu gargany. Näme üçin? Ýörite öýe getirdim. Näme üçin? Şu garga 300 ýyl ýaşaýar diýýärler, hä? Eşitdiňmi? Hawa, şo gürrüň-ä bar-aý. 300 ýyl. Hawa, hawa, 300 ýyl ýaşaýar. Şony öýe getirdim. Barlap görjek şony ýaşaýamyka? Näme üçin? Barlap görjek şo 300 ýyl ýaşaýamyka şo. 300 ýyl senem garaşyp görjek şoňa. Hawa. Ýaşaýamyka şo 300 ýyl. Eý, gowy netiň bar-eý. Hawa. Menem bir garga edineýin-dä onda. Ho, garga al, ho, garga al. Bir umytda bolsaň gowy-da, umyt edip ýaşaýyn men. Aý, aýt däde. Aý, haýda aga. Aý, men how, kişmiş al, oýun etdim, degişdim. Aý, borlaý. Al, how, degişdim diýýän. Ýok, oglanlar alandyr. Aý, haýda aga, borla, öýkelemesene, degişdim.